On dördünji jelese Ustady Muhterem Hajy Abdurrahman Ahun Tegnahun Tahyr Tananyň jawabiýesinden mowzusy-da bolsa Türkmensähranyň mowludhanynyň munkaratynyň we halafy şerg içinde bolup duran zatlarynyň hakynda. Munkaratlarynyň hakynda gürrüň etjek bolsak, Mowlud hanyň, men ýekan-ýekan size başardygymy aýtyp bereýin. Owal başdan bir munkeri ki Mowlud hany murewweji Türkmen sährada tapylygdy. Ahadyslar ba, aýaty Kuran ba. Aýaty Kurany Türkmen sährada şu mowludy rowaç berýän ulamalar öz raýyna, öz pikirine, öz nezer şahsyýetine görä tefsir edip, Mowlud hanyny şondan sabyt etýärler. Pygamber aleyhisselam näme diýipdir? Men fesserel Kur'ane bi re'yihi fakat kefer diýipdir. Her kim Kur'any öz raýyna görä tefsir etse dinden çykýar diýipdir. Men kale fil Kur'ani bi re'yihi. Her kim Kur'anda bir kep keplese diýipdir. Kur'anyň hakynda Magtymgulyň kitaby däl ol. Äý şeý diýse diýamylaw şi, şeýle bolsa bolamylaw şi diýer ýalak Magtymgulyň kitaby däl ol. Men kale fil Kur'ani bi re'yihi. Her kim Kur'anyň hakynda bir kep keplese, fe asaba, dogry-da bolsa fakat ahta, Pygamber sallam ýalňyşdy diýipdir. Şon Kur'an tefsir etdir Pygamber Hudaý saňa ötünden sahaba, tabeýin, tebi tabeýin. Kur'an tefsir etjek bolsaň şol arkaňy gözlemeli. Jedid bir tefsir era berjek bolsa, gerekli tarapyň 15 ylmy bolsun. Şo 15 ylymly adam Türkmensährada hiç kimde ýok. Awal başda mende ýok. Türkmenistanyň ulamalarynyň hiç haýsynda ýok musulman dogan. Osam şular näme etýärler? Olar hamr munkar şeý. Aýaty Kurany gelip öz nezer şahsylerine görä şundan biz şuny alýas, şüjre bolýar diýip de bar ahym, şony özleri şoparyň tefsiri towjih etmekligi ikilenjiden-de ahadisler ýa arada oňa ahadisi mowzu diýerler. Ýalan hadis diýdigi. Nagadar wagtly adamlar bolupdyr ummat islamda Garaz, bir zat gazanjak bolup, jelesesini rowaç berjek bolup, öz aýtýan dogry diýdirjek bolup, ýalandan pygamberden hadys bejeripdirler. Soram Hanefi mezhebiň ulamalary we ulamaýy külli ähli sünnet şo ýalan hadysleri diýip ýekan-ýekan hat urup goýupdyrlar. Şu ýalan hadys, şu ýalan hadys. Bular näme etýärler? Şol ýalan hadysleri gelip şi mowludyň hakynda aýdylan gürrüňleri ýekan-ýekan nauzubilla pygamber mowlud hanyýet diýip aýtdy şu gadar sogap, Hazreti Siddik mowlud hanyýetiň şujra sogap, Hezreti Faruk Mowlud Hanydan şüjre sogap diýip aýtdy. Hezreti Osmandan hadys getirýärler. Hezreti Aliden hadys getirýärler. Şuňa meňzeş ähli sünnet we jemaatyň ulakan ulamalaryndan, fukahalaryndan, hulafalaryndan ýalandan ýalana hadysleri getirip barahym, şu suratynda barahym bular näme etýärler? Nauzubilla ýalan ýalan gürrüňleri aýdyp, iliň arasynda Mowlud Hanyny rowaç berýärler. Hudaý Taala Kuranda näme diýýär? Wa la taqulu aýtmaň. Näme aýtmaly ýa Allah? Lima tasifu alsinatukumul kezib, öz diliň bilen ýöne öz kelläň maňzyňa görä aýtma. Näme aýtmaly ýa Allah? Hada halal we hada haram, bu halal o haram diýip aýtma, ýöne öz kelläň terabuş etýän, öz kelläň oýuna gelýän zady süralla, äý şeýle bolsa bolamy diýip aýtma diýýär Hudaý Taala. Näme diýip? Aýtsaň näme bolýar? Litefteru alallahil kezib, öz kelläňe gelýän zady halal haram etjek bolsaň, Haram halal etjek bolsaň, höküm istinbat etjek bolsaň, sen Hudaýy ýalan baglap duran adam. Hudaýy ýalan baglasaň näme bolýar? Kul innellezine ýefterune alallahil kezib la ýuflihun. Kurany öz raýyna, öz pikrine tefsir edip, hadysy öz raýyna, öz pikrine tefsir edip, halal haram edip, haram halal edip beren adamlar, olar imansyz gider diýipdir Allah Taala. Otam şo taýdan olar kamr munkeriň biri näme? Allah Taalanyň aýdanlaryny Öz raýlaryna görä tefsir etýärler. We Pygamber Hudaý salam ýok ýok zatlar, aýtmadyk zatlar näme etýärler? Gelýärler Pygamber aýtdy diýip barahym, şo suratynda barahym Pygamber ýalan baglaýarlar. Pygamber salam näme diýýär? Men kezebe aleýye mutaammiden, her kim bilip durup maňa ýalan baglasa, jaýy jähennem diýipdir. Om ulakamul munkeriň biri şu ýaňky görünip duran. Hatda biziň ýolma salýanymyzda da bir ahunyň biri şu ustady muhterem Hajy Abdurrahman ahun Tegin ahun Tahyr Tanaň ulakan şägirtleriniň biri, daýanýan şägirtleriniň biri. Jymgada gürrüň berýän bir ýalan kepler tapdyr. Her kim bir hudaýlykly, hudaý diýip beren adam bilen bir ýumurtga agdarar mygdaşy otursa, oň süňki çüýrük gider, o her näme günä etsin, oň asla aýby ýok diýipdir. Berkdädem bar, ýolma taýpaň ulakan tagsyry, jymgada jyda bilmäni, baş iş edip bermeli-dä onda diýipdir o-da. Sen aýtýan çyn bolsa baş iş edip bermeli-dä onda diýipdir. Kefin ne yaparym öwralyjy ýokan beýläk gurupdyr, beýläk gurupdyr, beýläk gurupdyr. Şonda men elhamdülillah sag men menbere minenak diýýär ýöne. Bulaň öwünde durmasaň mana halan keplerini aýtýarlar. Hatda onuň dosty aýtdy. Şo Faragyýa garşy gitdim diýýär. O men bazarda işleýär o. Oňam şo taýda ýükümi düşürdim diýýär. Ýagny bazarda bar maşyn bilen ýük düşürip gaýtýar. Bazarda işleýänim şo işleýär diýýänim. Onsoň işte Muruthany bardy bardym diýýär. Baryp göreýin näme diýýär. Evet iki gözüň gören zadyny aýtdy. Belen guden elam etdi o diýýär. Arak içip beren bolsun tarap. Namaz okyman beren bolsun tarap. Her näme edip beren bolsun. Fakat ştada Mawludhany bar diýip Pygamber urupdy diýip, siz jeresä gelse, ol hemme günäler ýuwulýar diýip aýtýar. Soňram näme boldy diýýär. Azan çekdiler diýýär. Hemme kişi metjitden çykyp ugrady diýýär. E jan Hudaý, merde azan çekilip dur. Bular niräk barýar? Obaň tagsyrynyň öňüne garşy barýarlar diýýär. Oň kamat diýdi diýýär. Hiç bir adam metjide girenok diýýär. Hemme kişi ýörtüp diýýär, tagsyryň öňünde diýýär, jamaat okajak bolup durdy diýýär. Belen gudunu eýlam etdiler diýýär. O sufra zatlar bar da, metjitde iýipdirler, içipdirler. Sufranda namaz okymaýan adam ýygnasyn diýip aýtýarlar diýýär. E, şeýle bir jeleselerde şu kadar munkerat bolmaklyk bilen aýa şu jeleseden sogap han tamam bolmaklyk musulman dogan bolar. Ne kadar ýalanlar iki merdimi horduna berýärler. Şu Pişrwanyň özüne aýtdylar dostlar, gulagymyz eşitdik diýýär-de. Her öýde mawludhany aýdylsa, bir ýyla çenli şoňa bereket gelýär. Şol öýde her bir günä bolsun, aslynda günäň hiç müşkili ýok diýip aýtýarlar. Äpe-äşgär men gözüm dört bolýar, çyndan şeý diýýärler, ony özümiz eşitdik diýýär. Şeý diýip aýtýarlar diýýär Hudaý saklasyn. Bir ýalanlary aýtýarlar şu Mowlud hanyň hakynda, millet oň yzynda bar-a, harç etmeli ýakda musulman dogan. Şu forum bir ýalandan ýalandan kepleri jaman horda berýärler. Ýogsam o-da Pygamber Hudaý sen öwjek diýip, Pygamber sen bolan gün diýip, Henefi mezhebe görä, şu bir gün jelese dini tutup bara orada ýerde ýok, içerde ýok, adamlara gürrüň bermeklik bir ulakan bir sogap zat. Onda başga jelese dini ýalak. Emma beşertike Henefi mezhebiň çarçuwyna görä barahym şu dogry boldy. Ýene bir munkaratika gynansak-da, şu mawludhanelerde ba ahadisler gelipdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň salawatynyň hakynda. Şu salawatyň hakynda kän faziletler bar. Şu faziletleri çünki Peygamber Hudaýyň ýa mawludhane jelesede Salawat aýdylýar. Şu salawat aýdylýanlygy derekli näme etýärler? Munda mawludhanasyny ýükläp goýberýärler. Haliki o jüdägäne gurduň, o jüdägäne gurduň. Şu suratynda. Ýa nälekem ýaň arada bir kitap okydym. Allah hidaýet etsin bendäni. Şahsy binamy karşynasy mezahibi dini. Şahsy binamy mehmandust. Kitap ýazypdyr. Awadallap çap etdir. Babar et şoň içindäki ýalanla. O kime ýalan baglama? Dogry, pygambere ýalan baglama. Ýalandan hadysleri üýşürip, şu suratynda jamaada bar musulman dogan, şeýle bir zatlara başyryp ýerleşdi. Ýaňda jelese gelmenden öňçe-de Ussady Muhterem Hajy Abdurrahman Ahun Teňňe Ahun Tagsyr Tanaň çyn şägirtleriniň biri. Ýani beter ökde diýerler şoňa. Şeýle bir ökde diýen adam bar ýaňy gürrüňini gulak asdym. Ke şonda bar ahim özünden bir gürrüň aýtýar. Ahun aga şo gürrüňi goýup ber. Ýagşy diňläň! Pygamber aleyhissalatu vesselam görýär sahabalar duşenbe güni araza tutýarmyşdyr. Sebebinden sorapdyrlar, Ýa Resulallah, sen duşenbe güni näme araza tutýaň? Resulullah jogap berýär, Zalike ýewmun wulidtu fih. Ol bir güniki, duşenbe gün, men şo günde dünýä geldim diýýär. Pygamber aleyhissalatu vesselam şi tarygada, şi rewiş bilen öz bolan gününi ýatlap, jeşin tutupdyr. Pes, biz aýtýas, Pygamber aleyhissalatu vesselamyň bolan gününi ýatlamadan çürim ihtifal tutmak, ibtihac etmek, hoş bolmak, Dogur meşru zat diýýäs. Ine kim wede awadallap berýän gürrüňini görýän dälmi? Ýagşy diňläň diýýär. Näme? Zalike ýewmun wulidtu fihi. Şol bir güni ki men dünýä getirildim diýmeli. Mananyny dogry berip bilmändir mütäessifane ybaratyna. Şol bir güni ki men dünýä geldim diýip aýdypdy. Bu gürrüň dursun. Mollaçylykdyr, ahunçylykdyr ýalňyşmaýan ýok. Ýöne näme diýýär? Biz aýtýas diýýär. Pygamberimiziň bolan güni Şu suratynda ýatlamadan çürim ihtifal tutmak, ibtihac etmek, şu suratynda hoş bolmak meşhur zat diýip aýdýar. Kim aýtýar? Biz aýtýar diýip aýtýar. Ustad muhterem, adyň tutasym gelenak. Men küne at tutasym gelenak. Seniki şu kadar delaýylyň bar. O sen rahatçak gel munazara gel amanla. Olakan ustad Abdurrahman ahun Tegin ahun tagsyr tana indi hop ola gelmeden galyň mutäsmen ýaşuly her näme diý. Seniki şoň dereň şägirdi. Akgalada seň hüjräň bar, inheme mollaň bar we sen iki şupur milleti şu kepde bilen aldaman başarýarsyň. We sen gel Amanullah ahun ýalak, Mufti Merdani ýalak adam bilen gel oturyşyp-da, sen jüretiň bolsa şu aýtýan kepleň biziň öňümizde aýt-da sen. Biz aýtýas, sen kim meger? Sen mujtehitmiň seni? Sen kim sen? Eger sen Allah bilen kasam, seniň we seniň manyndyň adamlar jamaany şu gün gumrahy gaşyny sowuk gylyp berýärsiňiz. Sen eger jüretiň bolsa, ahunjan, sen gel oturşyga. Sen maňa men bilen bir 15 dakika oturşaga sen. Edap oturşmak gerekkä. Sen şu alyp barýan tertibiň, akydada, imanda we şu mawlud hanyda eger men şony tersini saňa düşündirmesem malahym, sen näme diýseň diýäge sen. Milleti şu dogratynda Allah kesip geldi. Ýene bir munkerat eken mawlud hanyda ba. O näme? Heleý erkegiň gatyşmakdyr. Äp-äşikär arada perde ýok, zat ýok. Ahun aga filmi goýup ber. Ine kem wede, şu bir ulakan bir jelese Mawlud hany. Bir-de, iki-de, üç-de umum Türkmen sarada umumy suratynda, şu suratynda äp-äşikär şu zatlar tutup durlar. We gynansak-da, Hajy Abdurrahman ahun Tegin ahun tagsyr tananyň Öz medresesiniň üstünden şuňa meňzeş filmler, belki mundan-da barahym bedräk jeleseniň filmleri äp-äşgär barahym paýlanyp dur. Kökelip dur. Inälekim öde, Bahun agaň öde, inälekim öde. Hol ýerkä heleýleň ahyna girip barýar. Inälekim aňryrak baranda görersiň. Şol öwde bir tagtyrlaň oglanlary oty. Ki Türkmensährada men diýip duran adamlaň şah-bu-şah heleýle bilen barahym garşy otyrlar musulman dogan. Aýa şeýle bir zat Kurana ters däl. Öde Bar Kuran oky. Allah Taala näme diýýär? Kul lil mu'minina yaguddu min absarihim aýt eý Resuly Huda şu imanly adamlara yaguddu min absarihim namährem görenlerine gözlerini etek oklasynlar. Bular nälekin gözüni deşjek ýaly äp-äşgär gözläp otyr. Ve kul lil mu'minati yagudna min absarihinne eý Resuly Huda zenanalara-da aýt başy namährem görenlerine gözlerini etek oklasynlar. Nälekin göze jerizäni? Äp-äşgär şah-bu-şah, onda o-da filmlerde edip dur, ol öňden äkit alyp dur, olaň öňünde turup dur. Aýa şu jelese dogruja Kurany tersdä musulman dogan. Kuran 53-nji aýat, 53-nji aýat, Sureýe Ahzab barda oky. We iza sa'altumuhunna mata'a pygamberiň ýaranlary, pygamberiň heleýlerinden bir zat sorajak bolsaňyz, fes'aluhunna min wara'i hijab perdäň yzyndan soraň. Perde nirde hany? Han perde? Äp-äşgär heleý erkek gatyşyp, Şu suratynda şeýle äp-äşgär gezmeklik, ussady muhterem Hajy Abdurrahman Hahun Teňrahun tagsyr taala, Aýa şiş haram dämi? Hadysda gelýär, sen ki inem hadise daýanýarsyň, Abdullah ibn Mektum bir kör sahaba, aňyrdan gelýär. Hazreti Ummul Mu'minin Hazreti Hafsa bilen Hazreti Meýmuna galyban iki däne Pygamber Hudaýyň mübarek zenanlaryndan Ýanynda duranlar müşrikler, aňyrdan kör adam gelýär. Pygamber Hudaý sallam näme diýdi? Ihtejaba minhu. Hijab ediň şundan. Ýagny şu erkegi gözläp durmaň. Ýa Resulallah, bular kör diýdiler diýýär. Afa amyawani antuma? Siz de körmi diýdi diýýär. Ýok diýki Pygamber Hudaý sallam bir zenana zenana ejaza bermäpdir köri gözläp durmaklyga. Bu jeresäni gözle. Afa şükür şeýle hemme kişi bir-birine garşy Şakda-şak oturmaly, gülüşmeli, mezah etmeli, surud aýtýan, palan etýän diýip, Tegin ahun, ussady muhterem Tegin ahun tagdyr taala, seniň şu tutýan jelesäň we sen şu murebbet rowaç sürüp bilen jeleseňiz, ussady muhterem, setdeset Kurana ters we Hanefi mezhebine ters. Bir wagtda diýmesinler-de men Kurandan istidlaly şahsy edemak. Hanefi mezhepde Reddul Muhtarda gelýär, we tumna'ul mar'atu şabbe, jawan zenana, Ol bir zenana ki, erkek adam şony görende, ýüregi weswese boljak bolsa, şony gaýtarylmaly. Nämeden? Min keşfil weçhi beýne rijal. Erkek adamlaryň arasynda ýüzüni açmaklykdan zenanany gaýtarmaly. Emma gaýtarma nirde? Ine wada, tagsyryň öz filmini getir ustada. Wada nälekä? Wada ustady muhterem, şeýle bir zat şerigatda nirde bar? Muň gapdalyndaky sazy musigyny wada. Şu sazy musigy bilen siziň üstüňizden soň pul seçmekdir. Kitap näme diýýär? Bize Hanefi mezhep bolar diýýäňiz. We tumna'ul mar'atu şabba. Ýaş zenanalary gaýtarylmaly min keşfil weçhi beýne rijalin erkek adamlaryň arasynda ýüzüni açmaklykdan. Ýüz açmadan güýçli. Bu gelip siziň üstünden pul seçip dur suratynda. Ustady muhterem, aýa şeýle bir jeleselerden millete sogap hantama bolmaklyk, sogap diýip aýtmaklyk, sogap diýip rahnamaý etmeklik, aýa şu dindaryýa garşy sowuk bermeklikmi, jamaany ýa bidiniýe garşy sowuk bermeklikmi? Otam siz aýdýarsyňyz, Samana siz yhlafyň elinde, biz yhlafyň elinde däl. Biz äp-äşgär görüp durus. Kese şerigata ters zatlar bar eken, jamada ziýer edip dursuňyz. Ine kim 31-nji aýaty barda gözle, Sure Nurdan bardan gözle. Ve la yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihin. Allah'ın aýdany. Zenanalaryň aýaklarynda Pygamber Hudaýyň wagtynda düwmejikler barmyşdyr. Ýörýende şyňyr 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 edip Ses eşidilýärmişdik erkek adamdan, eý şo tak-tak köwüş-da. Biz erkek adam, biz bilýäs nämeden tährik bolýanyny. Aňyrdan şo birden tak-tak kawşuran gaýtsyn, erkek adamdan galyplaryň bar, ritmi öz bolýar, hot-bu-hot. Biziň elimizdäki zat däl o. O Hudaý Tagala goýupdyr, biz näme edeýli? Şo zamanda zenanalaryň aýaklarynda düwmejik barmyşdyk. Allah tebarek we taala nehy edipdir şu zenanalary, Ve la yadribne bi erjulihinne, aýaklaryny ýere urmasynlar, şyň sesini, düwmeleň sesini erkek adamlara eşitdirmekligi şerigat taýdan günä diýip goýupdyrlar. Wagty işge şu düwmäň sesini eşitdirmeklik baş erkek adamlara günä bolýan bolsa, Ussady muhterem Hazrat Rahman Hun Tegna Hun Tagdyr Tana, şu siziň tutup beren jeleseňiz, jeleseleňiz we şu suratynda rowaç berip bilen zadyňyz musulman dogan, bu nirde sogap bolar? O şol düwmäň sesini eşitdirmeklik haram bolýan bolsa, bu aýdyma başlamyň, sazy başlamyň, bu form musygysy aýra, o haram ekdi orta getirip mundan bereket hantyma bolmak aýra, bu form esrafy tebzir aýra, şu suratynda äp-äşgär heleýler bilen gatyşypda, şu suratynda oturyşyp-turuşypda barahym muluthany etýän diýmeklik, Aýa şu şerigatyň niresinde şuň jaýgahy bar? Haýyş etýän ýani şu wagada bar bolýan bolsa bize aýdyp beriň. Ine biziň gören zadymyz Hanefi mezhepden şeýle. Marful Kuranda bir okujak adam okysyn. 9-njy jildinde 514-nji sefesinde şu terjime farsysynda Allama Jessas rahmetullahi aleyh 700 ýyl mundan owal ýazylan kitap Hanefi mezhebiň kitaplary Ýudnina aleyhinne min jelabibihin 59-njy aýat Ahkamul Kuran kitabynyň ady 59-njy aýat, ýaňky Sure Ahzabyň matäsini gözleseň, şo tada-da şu ýaňky gürrüňi getiripdir, ki wagty zenanaň aýagyň sesini eşitdirmeklik şerigat ejaza bermäpdir, näpolum şerigat ejaza berer zenana jamada ýüzüň köketip gezmekligi diýip. Ýene bir munkeratiki gynansak-da şu mawludhanelerde bar. O näme? Taam bişirilýär. Biziň öýümizde taam bişirilýär-de, ýeri bişirilip dur. Onça-da kän taam bişirýärler. Gazan-gazan. Ýaňda aýtdym arada gürrüňde. 30 gazan bişiripdirler. Gynansak-da on bäşisi iýilmän galypdyr. Oň şu taamlara bereket gelýär diýen etigatlar bar. Näme üçin bereket gelmeli beýläk? Onda diýä Kuran okylýar, zikr edilýär, talawat edilýär, salawat iberilýär. Eý musulman, biraz şuňa pikir et. Beter sada bolma-da, türkmen dürtmeseň düýmer diýýär. Men aýtýan baba şu türkmen beter sada. Dürteňde düýenok şu diýýän men. Dürtüp duň baba, Kuran meň öýümde okylýar. Kuran seň öýüňde okylanakmy? Seň öýüňde namaz okylmaýarmy? Seň öýüňde zikr edilmeýärmi? Seň öýüňde salawat aýdylmaýarmy? Sen namazda salawat aýtýaň. Namazyň özi zikr dälmi? Eger şu namaz, Kuran bilen ýene bir zat öýe bereket gelýän bolsa, taama bereket gelýän bolsa, şu taama bereket inýän bolsa, onda sen mawludhanyda bereket inýär diýmegiň näme manasy bar? Ikisi de şuň bir dälmi? Halyňky şu kefiň özi ýalňyş. Kesen şo tada şoňa bereket gelýär diýip, kim aýdypdyr bereket gelýär diýip şoňa? Kuran aýdypdyrmy? Hadis aýdypdyrmy? Hanefi mezhep aýdypdyrmy? Eger şu Kuran zikir telawatdan üçin bereket gelýän bolsa, onda biziň hemmejigiň öýlemindäki taamlar näme diýmek bolýar? Bereketli diýmek bolýar musulman dogan. Ýene bir münkeratynyň biri näme? Şem ýakýarlar görseň. Hemme ýerde ýok ýöne. Hiç mesihilere meňzeş bolmaklyk O bir başga-da bir ýene munkeratlarynyň biri bar, Hudaý saklasyn. Mowlud okymaýan adam bar, nagadaşlasa musulman ýene akaşly. Şu ýanky ilerki obalaryň birinde obasynyň adyny aýdyp durmaýyn. Mowludhana etdirler. Otam şonda ulakan tagsyrylarynyň biri şu zada aýaty Kuran okypdyr, Sure Ýasinden, ertir kyýamat gün boljak. Mowlud okaýarlar, mowlud okaýarlar, bular saýlansyn jennete garşy. Wamtazul ýewme eýýuhal mujrimun, günäkärler mowlud okymaýarlar. Bular sowuşyn cehenneme garşy diýip diýe, öz ýanyndan öz şu zady tefsir edip çykypdyr. Ol 11-nji resmi gürrüň berdim ha. Şular küllen özüni kabul etmeýän adamlar Hudaý saklasyn malahym musulman diýmesi kyn bolar. Ýene bir munkeraty keşi jelse muluthanede bar. Bu beter hatar najur zat. Bir-birine beterräk. O da näme? Naud billah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ruhi hazır bolýar diýip aýtýarlar. Dost oglanma Mowlewi Rudini diýýär. Beluç türkmençe biz ýaly kepleýär. Kelala jelese tutula diýýär. Bizde de gijenek bardyk diýýär. Şundan diýýär aňyrdan gürrüň berip duran ahun diýýär. Kumu ila seýidikum, kumu ila seýidikum. Ine başlygyňyz geldi, pygamber geldi, turuň ha, turuň, turuň ha, turuň diýýär. Külli jelese diýýär, şo durşuna pygamber ruhy hazyr boldy diýip diýýär, namaz bile turdular diýýär. O şeýle bir zat. Nirede bar musulman dogan? Allama Leknewi rahmetullahi aleyh Mecmu'ur Resail diýýär. Şu kitaplar. Ine meňimde dur. Mecmu'ur Resail 5-nji jildinde 34-nji safhasynda näme diýýär? Batylun minel abatil. Batyldan bol batyl şu diýýär. Ine batyl zat bar. Pygamberin ruhy tur gelýär diýip turmaklyk batyldan bol batyl şu diýip dur Hudaý saklasyn. Lem ýetbu zalike bi delil. Delil ýok muňa. Ähli sünnetiň akydasy Pygamber aleyhisselam mübarek gabrynda diri. Ruhy bäri çykyp gaýtsa, Nauzbillah şoň öldi diýen gürrüň tapyldy ýaşlarda. Bu şu ähli sünnet we jemaatyň küllen agydasyna bir ters bir zat. Bular näme etýärler? Ýok, Hudaýyň gudraty bar ahym. Hudaýyň gudratyna hiç kim şeki ýok. Emma Hudaýyň bir gudraty bar, Hudaýyň bir sünneti bar. Sünneti ilahi bilen Kurana sünnete görä bar ahym. Näme etmek gerek? Näme etmeklik gerek? Biziň höküm bermekligimiz gerek. Kümmetde dostlarynyň özi aýtdy maňa. O wagt kümmetde de bu wagt omçalda turýar. Toýumda diýä, Şu ýaňky mowluthanyny getiripdir. Soram bulardan elhemdülillah düşünişdi ki, bulardan küle soram ýazdy ol. Toýumda diýen mowluthany getirdim diýen. Ahun şeýle bir gyzygyp gürrüň berdi, ine geldi, ha geldi, geldi, ha geldi. Kim gelýär? Pygamber ruhy gelýär. Eý falanjan, ine kim pygamber seň ruhy ine seň toýuň gelip du. Ine seň toýuň gözläp du, hoş bolupdy. Şeýle bir aýtdy diýe, meni aglatdy diýe, sagma, men agladym diýe. Ýa pygamber Hudaý salam, meň toýumy görüp dur o diýipdi. Şejere horafat musulman dogan gaty bir gaty bir ýalňyş. Şo Abaýyl näme diýerdi bilýäňmi? Abaýyl ýok biz muny aýdamzok, muny kabul etmeýäs. Aý birine bolupdyrmy näme, bir zatmy näme diýip aýdardylar. Emma indi serahatan edip durlar. Kim aýtýanyny bilýäňmi? Äfäşikär hormatly Abdurrahman ahun Tegin ahun Tazyr Tanaň öz telegramynda, öz instagramlarynda äfäşikär pygamber ruhy gelýär diýip başa galýarlar. Atly adamyň gürrüňde. O şu suratynda şol ahun ahun şu filmi goýup ber. O-da Şu film diýenimde bar ahim, ahun ulamalar tamam üýşüpdirler. O birinin elinde mikrofon, inälekem şo gelmeli wagty boldy, nap boldy, nauzubilla ol wagtda rezerw edip goýan ýalak. Gelmeli wagty haşwap boldy. Pygamber biziň indi jelesämiz doga etjek diýipdi. Indi Hudaý saklasyn biziň ugry ýok. Pakistanda, Pakistanda şun ýalak meňzeş adamlar bar-da, olar birili diýerler. O şolaň biri bar, şu pygamber ruhy hazir nazir diýip aýtýarlar ha. Om nauzubilla olar şygadar pişem edipdirler şunda. Ki külem bir namazlyk boş goýarlar diýýär gapdalda. Namazlyk näme diýip? Pygamber gelip sen namaz okaýar diýip. Om bir dik düşdüren biri dogry ymamyň yzynda çöň çykar akanam ymamyň ýeňsesine goýupdyr diýýär. Näme? Çekil ede diýipdir diýýär. O näme diýip? Pygamber waka sen ymam bolmaly diýipdir. Näme ymam bolýan diýipdir. Bulaň da alyp barşy ýuwaşja şoňa barjak. Pygamber geljek. Goý ahun agşy şuň sogaranyny goýup ber. Indi Beýik adam zindegisinde Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellemiň bu hadysa şu ýere gelip, bize haýyr-dua etsin diýip, şu niýet bilen ulamalar çagyryp, Mewlidi Şerif sallallahu aleýhi we sellemi okdurýar. Allah tebarek we taala oňa kabul etsin. Indi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bu hadysynyň gelmeli wagty boldy. Hemmämiz ýerimizden galyp, bina bolmasa, Pygamber sallallahu aleýhi we selleme hoş gelip aýdaýyn. Inäle kem boldy musulman dogan. Şu edilip duran işe Fetawai Bezaziye 6-njy jilt 325-nji sefhe. Kän kitaplar bar, gerek bolsa men ibereýin Fetawai Bezazidan. Kän kitaplar bar. Pygamber Hudaýyň ruhuny hazyr nazyr bilmek baba men şony aýtmak kyn nauzubilla baba şony kofr diýipdirler. Pygamber ruhy hazyr nazyr bolýar diýip hatda sen şu jeleseý nikaňda jeleseý nikada şaýat gerek kim şaýat o perişde bilen pygamber şaýat diýip aýtsaň Hudaýyň şaýatlygyna gürrüň ýok. Hawa berekella. Huda we Resul şaýat gerek sen. Hudaýyň şaýatlygyna gürrüň ýok. Pygambere şaýat tutulsa nauzubilla kofr diýipdir. Çünki Allah Taalanyň sypaty Hazyr-nazyr bolmaklyk, her ýerde bolmaklyk Allah Tagalanyň bir has sypatyjy. Gelip bir mahluga bana kaýyl bolmaklyk. Delil näme? Delil Kuran sünnetden ýok ki. Delil Hudaýyň elinden gelýär. Hudaýyň gudratyndan gelýär. Şundan ne delil bolup durmy? Han Kuran, han sünnet, han ijma, han kyýas. A sen siz Kuran sünnetden delil getirmek diýen, meger siz mujtehid musulman dogan. Ki şerigat Hanefi mezhepde şu küfür bolup duran zada Siz bu gün hemmejeňiz el-ele berip, aýaga galyp, inälekeň gelmeli wagty boldy. We şu suratynda bar ahim sen pygamber gelip doga etýär diýmekdiň musulman dogan. Munyňyz gaty bir ýalňyş. Ýene bir munkeraty keşi Mewlud hany jeleselerde bar. O da näme bilýäňmi? Şular biz özlerine nagyşbendi diýýärler şular. Sofçylyk bir gawy zat. Men-de sofi. Pir tutanyň aýby ýok. Piriň bir şerti ki, şerigata muwafyk bolsun. Emma şular biz sofçylyk, pirçilik ýene bir zat diýip, şular özlerine nagyşbendi diýýärler. Hany ki Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh nagyşbendi bola-bola küllen şu Mewludhanyň bir köçüň öňüne geçmedi diýipdir. Hanefi mezhebiň ulamalary şu awwaldan şu Mewludhanyň hakynda iki ruh bolupdyrlar. Bir kür red edenler bar. Aý bir gün tutjak bolsaň, şeraýtyna görä, jelede tutsaň tutsaň diýenler-de bar. Ki biz-de şony kabul edigili. Emma Imam Rabbani rahmetullahi aleyh, keşle iki kepse Imam Rabbani, Imam Rabbani bin Nakşibendi diýe, şol birlenji jildinde 273-nji mektubynda Jedid çapyndan 616-njy sefesinde, 16-njy sefesinde we üçlenji jildinde 72-nji mektubynda 517-nji sefesinde küllen manahym şu Mawludhanyny bilkul manahyndan el çekmesin. Mahduma be hatyr fagir minsat ta sed im bab mutlak negerde. Şuna küllen öwne geçmezsin. Eger şu küllen öwne geçmeseň, onda bul habasam memnun mikerden. Haheşatlarynyň yzyna çyp beren, haheşatlarynyň yzyna çyp beren adamlar Bu zatlardan el çekmeýärler diýipdir. Ki şuň gynansak-da, şu bir günäkärçilige barar. Ýene münkeratynyň biri näme? Mawlud Hanyda. Äjip bir zat. Özleri biz Nagyşbendi diýýärler. Nagyşbendide zikr jehr ýok. Ymam Rabbani rahmetullahi aleyh Nagyşbendiň başlyklarynyň biri. 231-nji mektup awwalky jildinde 455-nji sefesinde şonda jedid jedid çapdan sefesi Şonda serahaten Nagyşbendide zikr jehr diýen zat küllen ýok diýýär. Emma bu gün bular biz Nagyşbendi, Nagyşbendi diýip, küllen zikr jehr edip gelip ýaly şunda gynansakdyr. Oşa suratynda sözüň gysgaşy musulman dogan. Men ýaş ahun bolup başdaky ahun mollalara nesihat bermekden bir gelşikli däl. Emma onda da ýene-de ahyrda şu Nazar ahun Mahri Galynjyň Aýdan gürrüňini men şu taýda ýene öwürläp size okyp bereýin. Şo zamanda, 40 ýyldan mundan owal, şo Murut hanyň rabat sürüp beren adamlar bilen tutulyşyp, aýdyşyp, ýazyşyp, şu formalaryň şo zamanda gyk-çyk barmyşdyk. Bir wagtda diýýärler-de, Amanlagyň sen yhtilaf döretýäň. Bu yhtilaf şo zamanda barmyşdyk. Ine hem şu kitap şu yhtilafyň hakynda ýazylan zat. Şo zamanda-da Murut hanyň tersine Ha, kitap ýazylypdyr. Şo zamanda aýdyşypdyrlar, diýşipdirler. Şonda-da şu Hudaýyň bendesi ol bir mowlud okaýan adamlara ki şol mowludhany jelesäň şeraýtyny raýat etmeýärler, şolara ýüzlenip aýdypdyr, Fe iza wujide hazihi şurut, fe la inkara li ahadin. Hä, şu mowludhanyň özüne bir şeraýty bar. Şu şeraýtyna görä bolsa, hiç kimde söz ýok, hiç kim oňa dil ýetirmer, Emma siziň bu bolup alyp barýan tutumyňyz şu suratynda barahym halafy şerigat günäh bolup duran zatlar bilen o gapdaldan sogaby üýşüripde mundan sogap hantama bolmaklyk Ustady muhterem Nazar ahun Mahri Galinjik aýdypdyr ki Eleyse hada hurujan minel insaf aýa şu ynsafdan çykmak dälmiş. Elem tehafu minallah aýa siz Allahdan gorkmaýarsyňyz. Wal hada illa beý'ud din bid dunýa aýa şu dini dünýä satmak dälmi? Agyr kepler şular. Alam takafu en tedhulu fi fi wa'id kawlihi taala aý siz gorkmaýarsyňyzmy ki Hudaý taala we la teşteru bi aýati semanen qalila diýen aýatynyň matähdine siz girmekden gorkmaýarsyňyz. Hudaý taala näme diýdi? Meniň dinimi, meniň şerigatymy dünýä satmaň. Siz gorkmaýarsyňyzmy eý mowlud okaýan ulamalar diýýär. Siz ýeke şu günki mowlud hany diýip pygamberiň sylag edip, pygamber hormat edip şol jeleseleri tutýarsyňyz. Siz gorkmaýarsyňyzmy ki halafy şerigat jeleseleri bilen Günäh bilen sogaby üýşürip şu adamlaryň horduna bermeklik bilen, şu şerigata ters jelehen tutmaklyk bilen siz gorkmaýarsyňyzmy ki, şu siziň şu etmekligiňiz şu dini dünýä satmaklyk, şu Hudaý Tagalaň aýdanyna siz şoň içine girýärsiňizmi ýa girmeýärsiňiz diýip, şu Hudaýyň bendesi başdaky musulman dogry musulman dogan gorkuzypdyr. Şo taýdan sözüň soňşy aýtjak gürrüňim tökendi. Ýamaşdan ýene aýtýan, Hanefi mezhepde fakat birçe gün, pygambaryň bolan güni, jelese dini, onda iýer ýok, içer ýok, gazan häkidip zat bişirip adamlar üýşüp çaşyrar ýok. Sadaja başdaki jelese haý dini ýalak, ahunçylyk jelese diýseň, bir olan bir has bir çür-çür bolýar-da, ýok. Has sadaja bir jelese, Ki şonda pygamberden gürrüň berilsin bir gijesi bir gündizde, şuňa ejaza bar, ondan gaýrysy musulman dogan, Henefi mezhebe görä bi hiç ondan dogry däl, set-de-set günäkärçilik şu okylyp duran mowlud hanylar. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.